Salamu aleyküm dostum. Qowma ýagdaýlaň? Wa aleykümesselam. Ýagşy, gowmedin. Hawa dostum, sen şu menyumyda gelip baka berden, hatym gow boljak. Nesip bolsa, hökman baran dost, hökman. Gel, hökman baran, hökman. Dostum, diýil magaziniňizden, bilse salym bolyn, tügelemen bir magaziniňizde da ötüş baho. Ne diýok tügelemen? Ondan habarym ýok. Bilemok da ýerdenkiler şu. Bolýa dost, işte musaffar. Bolýa, garaşýan. Dostsan gowme? Geldim mi? Geçiver otam. Mhm. Duýdun az köpel, soň ýediň bir asy goýay bolýarmy? Dostsan, salamu aleyküm. Gowma ýagdaýlaň? Wa aleykümesselam. Ýagşy, gowmedin dost. Hawa, geldim mi sağa manza? Hawa, geldim dost, geldim. Gelin bolsaň, dagyp görkany, täze menyumyda baka ber.
Dadar söyleyin. Dost biz näçe ýyl bertansa? Ay bilmedim. Näme boldy? Çağaltdan bäri atans. Hey bir adamın göwnüne degip adam nerede ettik may dost? Ay ýok, näme boldy? Onu ene. Muňa näme diýär? Näme bolanyna bilem okulyn bolsa. Bu da atlarda meňe bilim bar edi. Hani bolýarly dost, sen bir täze tagamlardan dadyp görsene. Halal çekinme, iýsene. Ya bismillah. Näýli? Bal bolup durmy? Üzüldü. Ay, näme? Agdyr kollektiv hemmämiziň elimiz bar. Tuğulama. Qatığı olupdur. Qatığı ol. Niye kazamak? Alo. Alo, assalamu alaykum. Bilmeyen. Maqsad sizmi? Ova. Men Paragat, Saparagatda jaňa daýyn dedi. Ova. Men iş meselesi bilen jaňa diýär. Bilýän habarym bar. Men nira bar bilen agam, ýerde görüşüp bilýär. Men şumat naýbas kafede. Aha. Şu taýyk geliberiň men size garaşýan. Bolýa men barýan. Bolýa gelin onunla garaşýan. Bolýa. Näme? Täze işgärmi? Owa dost. Saparaga täze menejer gerek. Onam şo maslahat berdi. Näme? Bar ýeşiň ona naýjakmy? Yetişemek dost şan. İkincine koyda adam gerek. Maňa da kömek gerek. Ay howala, mena şu ýerde ýetişemek. Dostsan. Salam Leyli. Salam. Hanna olsan mezlik çak koyun. Häzir gelýän bolýam. Bolýa. Maksat, senem berdim. Kaçan geldim? Berdi näme işleýän? Men Rahmanyň ýanyna geldim. Rahman meni täze meni bilen tanıştyrmak üçin çağırdy. Sen näme işte bolmalydyň? Howa, ýöne meňe mahym pera diýip gyssanma şyqqaýşym boldy. Hemem köýnüme mata ýetmedi, mata almana geldi. Hani? İşte adam mı atla? Ýangy gelip joramly aýlanyp, onuň täze meni barlak görelim mi? Leyli, seňem nesiben bar ekeni. Al barlak görani, dadyp gör. Sag ol Rahman. Hawa. Dostsan, senem durma, eliňi uzat. Aýdym göz pikiriňizi. Näme boljakmy onuň? Gaty tagamly müşterileňem göwünne ýarar. Alo. Men geldim agam, sen ýerde? Gel. Bolýa. Esselamu aleyküm. Wa aleyküm esselam. Bolmy dost? Salam. Hani geç? Geleceğim mi? Yok. Ente aktiğinagda. Şeyle mi? Gowy. Edil şu hünäriňizden terjime hallak ýaly ýerine ýetirip bilýän bolsaňyz, onu bir dokman işleşip bilersiz. İsleseňiz bir ay finalda bolmam bilýän. Yok, hökmanlar. Saparaga ýöne men adam oradan näler. Şoň şeň sizler tirişe barmy? Galanna bir işte düşündirir. Ayna, soňa bir işleşip berer. Erti garaşýar. Edip bol. Bolýa. Bolýar, sag bolun. Sag olun. Senem tur, gerek zatlaryňa mahym peramenteni özüm düşürer. Sin adamşym. Sag ol. Sag ol dostsan, sag ol. Salam. Gowum mahym. Salam. Howa, gowy. Gowum ýagdaýlaň mahym. Hudaýa şükür. Mahym. Jaňa dip aýdan da atlam taýinmi? Näme zatlaň? Hani iste adam atargamasın, canım etmensin. He, matalarmy? Howa, aýtdyma. Bäh. Şu.
şuna Ne joram? Al. Howa, şundan amalayda. Hani bolsana, hovlukkan. Ýöräli. Biz howluk ya. Bolya häzir. Dost, bu hat barada ne fikir edýär? Men näme pikir etjegimi bilemok. Biriniň bolguzy oýnan bolupdylar. Bir böyle kagıda ýazyş üçin arada galyp durup bolmazdy dost. Bolmaganym näme? Hemme adam göwün tap bolmagy ahyryn. Näme? Bir derek ýazyr edýär. Ay, dost, ünslermizini sen aýt, tädişgär näýdi? Ay tädişgaram. Terjime gala gaty gowy. Ay onam näme saparagyň ana ýöremen adamlar işläne. İşini bilýäne meňde. O näme bir namylja boldum. İş öwrenir da. Dost mena boldum jugün mana. Dedim geliberersin da. Bolýa, sen bar ber, mene baran. Aha. Rahman, ýam taýynmaý. Rahman. Bula oýna meňden. Indi muny arada etsem bolýar. Nerden tapdın bunu? Ay yine polkany duruny ken açdym bolýar. Maňa da goýup ýetişipdir. Siz ýatdan çykarsaňyzam, biz ýatdan çykarmardy. Ýadatda jmenna. Salam dostlar. Taşeryurt haritlar bilen telekeçilik edýän illeşlermede Rowaç Cargo özüniň iň elýeter we iň amatly hyzmatlaryny size ödürleýär. Siz biziň bilen Hytaý Halk Respublikasynyň üslenlik şäherini alan haritlaňyzy gysga wagtyň içinde eliňize alyp bilersiňiz. Alan haritlaňyzyň muktar sanynyň dogrulygyna we ziýansyz gelip gowuşmagyna Rowaç Cargo kepillik etýär. Rowaç. Siz üçin tapar alat. Oh. Bolýa. Men barar. Men şuma Rowaç Cargo geldim. Bolýa. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum Maksud ağa. Hoş geldiniz. Attaş gowmaýa dele. Hudaýa şükür. Bu edek näme zakat etdiňiz agam bize? Aýan sargydym bir görke diýilmez sizde. Bolýa mesele ýok agam. Ine. Mundanam allyk biz. Mundanam. Mundanam 100 sanalyk. Özüň bir deňeşdir aýarsın. Bolýa. Bolýa. Bolu bolla agam, men özümizdenkiler bilen deňeşdireyim. Oňa çelle siz geçin. Bärde oturaň. Bolýa. Salamu alaykum. Wa aleykum assalam. Sizden bärde işleýäňmi be? Ýok. Başlyk. Ha? Ýere başlygy. Ay san diýler laýdo. Den nerede işleýär? Menmi? Menem bir kampanyam başlygy diýeňem bolýar. Dost dünküden kinomyzy görüň bereň osaňa. Garaşadyr. O kinoda kim bilen gitdiň aý? Glandur Allah oğlun hatlardan ýaňa delirýär o. Nur ýa-da. Tutuş kinoda hat kimin gurgadyny näme belli? Kimmek gumany? Maksud. Mahım gowmy. Hawa gowy sen näme? Ha. Sen näme işleýäň bärde? Men bärik materialman mana geldim. Sen näme işleýän bärde? Menem ýykmal mana geldim la. Men ýöräýin bak. Men işim çykdy. Bir zat ýadyma Kan düşdi. sen haritlaň aljak gelmi? Ýok, sağ ol. Bolýa.
Salam. Salam, salam. Men size näme kömek edip bilerim? Men de täze işe geldim. Maksadın habarı vardır. Dün akşam görüşüpdik. Başlan, başlyk suat yerine däl. Ha. Ýogsa da sizi haýsy günah boýunça işarlar? Menajer. Parahat bilen täze menajerman. Uy, seninki diýjek. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Parahatsan Awa, geldi. gowmadyň. Yaxşı, yaxşı. Mähri. Sen ähli işgärler çağır. Men ilki bilen tanışadyk. Soň odyňyz giýişip berersiňiz. Bolýa başla. Garaz parahat dinle. Aýdym. Sen elinde 4 tane işgär bar. Ondan İkisi ýoluna bir gyz bir oglan bolýar. owa, bir gyýyt bir oglan. Garaz beýlekleriň garanlaryň sen oýan kontakçylaryň bolup dur ýa-da düşündiňmi? Näme? Garana öýde işgärler. Ene? Dogry. Tu öleme. Aha, gelin mehriban işgärler. Salam. Tanış bolun. Bu tüniň täze menejeriňiz Parahat. Parahatyň bu işlerden gatygy başlyk diýdiler. Onu bir dentek göreriz. Onu näme? İşleşerdi? Owa. Onu sagaman işlem. Sag oturum. Parahatsan meni ýöredip. Bolýa, sag bolun. Sagman bar. Salam hem ýa-da ýene bir edek. Men adym Parahat. Sizin täze menejeriňiz. Onu näme? Sizem özüňiz bilen tanışadyň. Adyňyz Ihlas. Men Mehri. Men İsa. Men Murat. Bolýa. Tanışan mörenşat. Netip bolsa agdy berji işe berer. Mehri. Bana men otomurkydaýym. Bolýa ýörüm. Onu her kim öýde iş bilen bolup bersin alkaýy. Ine sizin oturýan ýeriňiz. Bolýa sag bolun. Gerek bolsa birden çağıraýar. Bolýa. Baba. Tuğlama. Başağı başladım. Bolýara. Hawa bolar welin ýene 4 saat. 5 saat ustak bolarmy? Bolýa hawa. Rahman ağa, assalamu alaykum. Wa alaykum, gel. Assalamu Wa alaykum. alaykum, gel. Salam. Otur. Ha, sen sol. Men hawa. Men maksadym täze işgäri. Öňrak gurundaşlygyda şoňa kelipdim meýdan ýalňyşmadan. Ha, inni tanadım. Hawa. Aýdy berin, näme hyzmat? Tuğlama berde bir ulçaya taýynyp görýärdi ýa-da. Ha, hawa bugün doglan günüm. Şoňa taýynyp görýär. Oho, tuğlama. Ýaşyň uzun boldun, Rahman şah. Agol. Näze ýaş arka atdyň ulandan? Nesip edenden 30. Oho, tuğlama. Entek ýigide kenýigide. Hawa. Ente qarramak bolmaz. Ay tuğlama. Dogry diýär. Sizem sagyrýan hukman gelim. Men gelip bilmer, marketde galmaly. 9-dan sagam näme geç bol. Ha. Şoň üçin bir owa uratmaly zatlaram bar. Garaz gitmeli goýmaly ýerlerim bar. Nesip bolsa ýene bir unutup berer. Nesip bolsa, ýogsa da sen haýsa owadan? Da storum ogluna men diýen aýtyn. Men garry kärdi. Ha, tugulmy? Owa. Sala berrak bolum bolsa. Oğuda şon bolýan ekenik. Ha. A sen nerden? Ay, menim azkärden. Ol maksadym sol owadan na. Onda bizim owamyzdan hem tanaýanlaryňyz bardyr ha? Ay yok. Tanayanım yok. Hiç tanayanım yoktur. Bah. Hani, onu men targanda atlamar göreýin. Tabii. Hareket mi wagtma mazap bar ya. Wagt tapsan hukman gel. Bolýa. Bolýa. Aha, gowmy jigim. Sen satyjymy jigim? Men bäriň başlygym. Ha? Ay näetdiň ay? Näm? Göwün getir okla. Ay yok la. Onda Ay ne mesele? yok, gülýälim mi zat ýöne?
Ýör, haldyny görsekdim de, häýle görüp bolýam. Gelsene bäri, gel görküdi. Ha, bular näçe agam? 6500 man. Munyň bu näçe? 7000 man da. Ha, bular näýli? Jigim seret, ene şu näýli? Aňyrky. Boljakmy? Aa, gel bäri. Ay. Google'or görküdi ne fa? Her adam, elki bilen ajuýunda pulun bamy. İkinciden hem, nämeden söwda etmäne geldinmi ya gedelençe geldinmi? Gözüň ardan zatdy. Ene seret bäri, her adam, al ene şulardan, bulardan al. Näme ýöne bir tapar tapmalyň çağadym o agam, bolşunda ne? Ýapşy oturmady arabam, ardan daldylar. Ene bärde de bar. Tataşan edim öýgen. Dinna öýünde oturan ýerden da hal etmeli aho. Ha. Bolla ekskursiýa gutordy. Puluň jüýüňde kyk gelýär. Bolýa jigim bolýa. Bolýa. Bizden medat badyr. Edi şular ýalat beýdan beýlik stollaram. Häzir şefem gelýär. Ataş armandy. Şef gelýär. Gowmýagdaýlaň näýli? Gowmy? Reklam işleri näýli? Dowam edýär ha? O gulýar gidipdi şef. Tölemi? Toy ýerlerine bermeli sowgat näýli? Taýyn bolum. Taýyn. Ene şef. Ödüňiz baka beräýin. Ay tölemi. Bu kimiň ideýesi? Elbetde menki. Tölemi tapýan aýbyrdat. Gaty gowy. Ýoksa da bugün men doglaňyny bellemani bar ýan. Uzak ýaşa başlyk. Senem gel, işlerini dinle. Bolýanny sagman soň. Ýetişden baran şef. Ay tölemi. Salamu aleyküm. Kutlu olsun doglaňyny. Al. Sag bolun. Gelin geçin. Salamu aleyküm. Kutlu bolsun. Geçin, gelin. Gellos. Assalamu aleyküm. Gowmy dost. San waleyküm salam. Allo. Ay tölemi. Doglaňyny Allah kutlu ýalgasyn. bolsun. Sag bol dost. Uzak ýaş. Sag bol dost. Tuweleme gowy dapdyň açyny. Sag bol dost. Ay näme 30 ýaş bir gowjet belläýin edin de. Ýübiley ýaş taýan soňam dost 30 ýaş bilýäňä. Bäh, eýýam 30 ýaş. Ay gowy dost. Wagt geçýän eken. Garad 30 ýaş işle. Esasda Gowy, dogry aýdýaň. Sag bol dost. Geç dost, otur. Bäh, bolar näme durkanny. Dur gapyny açyp bereyim. Gelin. Salam Gowmy? Rahman doglaňyny bilen gutlaýar. Rahman uzak ýaşa. Sag bol Leyli. Mahym bugün gaty odam bolsun. Sag ol. Sebäbi men mi dedim de? Görýädem. Bäh, Hemme ýerde dedin kilen gelip Gara aldy. sizinkiler. Hananla Hani ýörün geçelim. Ýörün. Ýörün. Dostum men häzir. Bolýar. Häle jetmeli ho. Iň için istäňler bolsun. Ha. Assalamu alaykum hanımlar we jenaplar. Şu gün näme? Men doglaňyny meýil kutlap gelipdiňiz. Hemmäňize köp sag bolun. Naýbaş restoranyň işgärleri näme? Sizden men maşgalam. Naýbaş restoranyň bugün sizin hizmetinizde bolar. Iň için wagtyňyzy hoş geçirin. Kutlap geleniňizde ýene bir gezek sag bolun. Jany sag bolsun. Sen de çıkbolsun. Sağ olun. Kutlu bolsun aga. Bolýa, sağ olun. Dostsan, Sağ ol dost. sana da gayretin sağ ol. Tant edip pedil etdik dost. Esas dinzalından, gowdan. O dost. Men ýöräň peýdlere markdy. Dostsan, ýöräňe gowdat bolyn. Sen menim gol öletmeseň bolmaz. Bolýar ýörün. Ýör. Gyýlar hemme datlar ýygyşdyryň, hemme datlar gutlaşdyryň, men ýöredim. Ine de geldik. Bolýa, sağ ol dost. Sağ ol, sağman. Sağlıkda görüşeli. Doglaňyny gutlu bolsun. Ýör dost, biz de oturaly.
Bolýa dost, men ýören giç bol. Ýörde ago, ýörärsiň da bir salymdan. Bolýa dost, bolýa. Doglaňynam gowy esta. Owa, sen hem gaty gowtan da diýer ekeniň tuwalama saklap bolmada. Dostcan sen arkyna otur, diňiň al. Allah dostcan, soğucak soğucany. Sağ ol. Tuwalama, öýüň hem gaty gowy edipsiň. Ay gowy dost, elimize baryn etdik. Bolýa. Dost, taglykmy? Howalay dost. Arada hat ýadyma düşýär. Alad etme dost. Hana inni gelen oga. Bir işsiziň biri oýnadym bolmagy mahmal. Belki şeýle bolsun da. Bugün parahat gelipdir. Keypine mi? Bir de targıt etmene gelipdir. Şol oğlan maňa birine ýatla diýär. Kimi? Bolýa, ýatdan çykartan ay. Esasy işini gowul ýadam. Owa, ente gep gurrun ýok. Ne galanam görübererse. Sen näl pikir edýän dost? Leyli men diýenmi kana? Ay siz epesli jogap bere bile. Wala ýöne. İlkinçligim başgaça di. Men oňla bile bolmanardy ötüpdim. Men oňa anandyma dost. O garaşak diýdi. Sen gowsy ýatdan çykaraýdyna şo günleri. Sebäbi elimizden gelýän zat ýok. Iňrak bol. Goý ber geçmişimi. Ýür bolýa dost. Men ýöräýin. Ertirem iş. Sag ol mehman alyn. Bolýa dost, gelenine sag ol. Bolýa. Sag ol. Sag ol. Mutlu bolsun. Bolýa. Tagaman var. Bolýa. Sag ol. Salam. Tuvalama sowat bara gelýär. Gelsigim. Dede oturutdular. Şday kol çekip bereydi. Dümme uläpsiň öýdänsigim. Soğudunu kutlu var. Sag olun. Sağ olun. Bah. Men seni ähli syryňy bilýän, özüň boýnuňa al, ýa-da aldyrarym.
Bol sür sür. Haýsy bilen dost? Haýsy, şumy? Nime dost? Şu bolum ol, şu. Ey dost, buraya da çattırak bu. Yiteği de aydın ne ettin? Bolya dost, koşuşsana. Aha. Hem bolly. Hem bolly beýle. Şumy? Ya bu dämi? Hem bolly. Dostsan başla oraya. Bu değil ki ne dostsan? Bolya dostsan, bağışla. Bolya dost başla. Neýtmen Başla däro? Ey dostsan, renk tanıman näme işläp ýörsiň ay? Ne eýläýsin? Aydayın mı aytmayın mı? Ne etmeli? Ya aytmalı ya da gip öldürmeli. Yekezi minut karış. Alo, dinleyen? Assalamu alaikum. Oğmu Rahman ýagdaýlaryny. Ogo ağam. Tanımadım. Men Gurban ağa. Oğudan jaň edýän. Ağam salamu aleyküm. Oğum ýagdaýlaryňyz. Hawa. Ýanynda adamam. Ay yok, hiç kim yok. Aýdyp beriň ağam, näme boldy? Eredenim. Onu dinle gowjam. Men Aýguly öz oğluma alyp bermek isleýän. Kim Aýgül ağam? Kimligini men aýtma tamam. Onu sen özüň gaty gowulýan. Maksadyň Aýgül aýjanmy? Hawa. Oğlum meňe şoň öýreneti gelýär. Hay näme lälje oglanjykda ho. Men näme etipdiler ağam? Enjigim eýt, beýt, näsen şeýt. Ýöne maksady şäherde alyp gal. Näme? Ay yok ağam, men onu başarmayan.
Başararsın diýip. Aýgul senden geçdi. Eger şu diýenim edip bilseň şäherdäki restoranym seňki. Men oğlumdan onu ýöreden bolmaýar. Pikirlen, bu teklip emmek şaý berilip duran nädir körpü? Kim jaňatdy? Ha, o maksat dostum var ha. Hawa. Şu kakılcan etti. Maňa diýär, dostuňy ýör diýär. Onuň şäherde goýjak ýeri bolsa, gözüm ýetip duran ýeri bolsa, alyp berjek diýär. Ha, näçe ýaşynda maksat? Maksat 24 ýaşynda. Onda men bir gowjy joram bar. Şoň bilen tanışdyraýsakmy ka? Onna bolýa. Han jaňatdyna? Menim jaňa deýin maksat Bolýa. dostumy. İkisini tanıştyraly. Hökman. Gaýtan gülýä alap golardy. Hananda men taýlaýyn. Magazine geçip durdyň aýtyp ölüme. Sağ ol. Özüňem bugün gaty odam bolupsyň. Çyndanam. Uý ýoksa da ogudan joranma diýipdiň. Hana geldi özüm. Gowmy? Gowumsyňyz? Salam, gowmýadalaňyz. Hana gel berdi gowmatalar geldi görkezeýin. Ýer joram. Alya, dostsan, gowmýadalaňyz, jagny tagmy? Bir howa, hani bir bärik magazine gelsene, men mahymyň ýanyna. Ay, bir maslahat ba, gow täzelik ba, gelsene dost. Begenersin gaty gow täzelik, geleni garaşýan. Bah. Hawa, Ferit? Muňa da Ferit? Bu näýli onuň bu näýli? Ya, şumy? Oho, dostsan. Salamu aleykum. O, dostsan, gowmay. Bam, gow. Dasta, gelen geçen oturany. Hoppa. Näme täzelik? Näme boldy? Hey, gow täzelik ba. Aha. Gaty gow täzelik. Aha. Bir gyz ba. Ol, sana tay. Şeýle gowjy, söz ýok. Gaty gow maşgala. Rahman. Özümiň suýaly. Rahman. Sünýäňmi? Gyzyň öňüňe etip etsin. Sag ol, öňüm gördük. Ey. Hey dostsan. Bolýa dost. Sag ol. Tagman var. Hey, bitti.
Esselamu aleyküm. Oho. Wa aleykum selam. Nasada gowmy? Yaxşı olmadı. İşler edip durmuyor. Oo. Soğudanım böyle. İşlerim gowy. Ýa-da bir müşteri geldi. Yüzlük televizor soradı bolan. Bunu kodumda yok bolan soň ona kodumda bolat. Ha. Tuğrana. Ýoksa da sizden bedenip besen bir de toy var ýa. Yok, toyum neti verin bolu verir de. Leyleyni akşamlık naharına var ya. Ha. Ay näme seyir böri telep gider mesen. O işten ya elim yetalım. Bah, elkinç toýumy? Hova, ilkin stöýgen. Ay, tuwalama beri-berine gelişmem bolsun. Ana, öldüm sana diye. Alo. Tayin mi sen? Bolya var ya, sağ ol. Onun ne mi para akıtsan sağaman işte. Bolya, akşamlar hayırlı geçti. Sağ ol, aydanım ya. Bu yer nereden tapdın? Eýýän bu zatlarym taýyn. Bu restoran täze açylypdyr. Owada ne? Howa gatawadan eken. Owa, maňa da ýarady. Salam, bizim kafemize hoş geldiniz. Sağ ol. Sağ olun. İlk menyuny göreli, soň çağıraýar. Bolya. Gatykän zatlarga magan yeter pul ýokdur. Bolya. Näme sargamakçydyň beýän? Ine dostum, maňa şundan al, baram şundan al. Aha, denäme alaýyn. Maňa şular alay. Bolya, içeri al näme alaýyn? Gaty suwala. Maňa da şeýle. Bolya, edil olmaly. Bolya bit howulgan bu. Leyli. Bir de kimi de epesi var der tanış. Bir yıl verem söýgüli. Men seni gowwarýan. Men bütün ömrümi sen bilen bile geçirdim belä. Alo. Homaxım. Näme gaty wajypmy? Maxım jaňatja. Ardaşyndan goý ber. Maňa nana okmy? Daşyndan goý ber diýen men sana. Ha, wi, Leyli, men bugün size warajaktym, men bilmädim duşupda duman. Homaxım. Yo, hiç. Men özüm jaňatjan baryp saňa. Bolya bagşlagy bilmädim. Bilýän, maksat düşünýän, gawanýansyň. Ýöne her nähilek ýagdaý bolanda maňa bolan ynamy ýitirmäýdi. Bağışla men Leyli. Men işdäm kesildi ýörgidelle. Bir minut. Dinleýän gerekli adam barmy? Şu adalayım. Hasaplaýynmy? Howa. Maksat ýör älle. Hadi, bir minut töläýin. Bu näme? Çek. Bilýän çekligini. Bu beli kiminki? Kim bilen ähil geçmişiň var sen? Men hiç kim bilen geçmişim yok. Kim ýazdy bunu? Onu sen maňa aýtmaly. Sen kim bilen näme dip ýörsiň? Ey, näýdi wallahi bilay ben. Bilemok, düşünemok. Men hiç kimle iş daýadamok. Näme okmaý maňa?
Özüň barada şular ýaly pikir edilse nähil eken? Ağam gelip durun. Jin, şuň işindi. Düşünmedim. Çeýden getirdin aýagy. Näme şuň maňa men ýazat ýa-ýa o? Başla men yazam oga. Ay onda kim ýazdy? Ağam bana gıygırma. Näme boldy? Näme mesele? Şu gaty sen ýazdymmy? Sizin alan dağıtlarınız men hatapladım. Ýöne hat men ýazamok. Anan masaňyz kamerany görüp bilýär. Var, sen öz işlemle bol. Maksat näme bollay beýle alzyrap saň eder ýaly. Indi näme bollay? Indi sol adam kim hem bolsa bara men gaterwet ýüregime çyp bassa dost. Indi men beýt ýaşap bilemok. Düşünýärmi? Näme bollay? Leyli bilen restorana bardyk. Nahar targadyk. Ondan Ýaňbur oturduk bolin Leyla näme tanışdan burdan jaň geldi. Menim Leyla gaharlandım. Seretsem o mahma eken. Soň Leyla trolliydi. Menem şo dalaýyn diýdim. Çeýe getirin diýdim. Çeýe getirdiler. Çeýe töledim. Arka ýüzünde orada telefon nomer duran eken. Men o nomer hiç tanamok dost. Nomeryň aşagyna da belki geçmiş ýatlar diýip dur. Indi men ýadadım o şol adamdan. Kim o şol adam? Men ýadadım düşünýärmi sen bir dady? Ýüregim ýarlyp gelýär. Men bar adam şolundy bilýärmi? Doýurdy. Dost, bir ýerden tapýamadyk. Tapalawr şol adam. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. 18-nji dom nerede bolýar? Benim ýalňyş geldim. Bu görýäniň dälde aňyr hyzaý bolýar. Düşündiňmi jigim? Ana şu taýda. Bolly. Sag bolun. Bolýar. Sag Sag bol. Dinle maksat bizim beýde oturmamyz iş saçydan o gowy näetdiň aýmyny? Ýurda benim düşäp durmaly. Öýe gidelim arkyň kowy içer, gurulşarys. Ýörani bar ber bize. Garaşýan bolýarmy? Bolýar. Dur. Näme boldy dost? Ol ýere hat gurutupdy. Hakykaty bileýin diýsem, şu talga gel. Bu hemme ýerde adamys baray. Ýör, meň bilen gidelle. Ýok, görmeýki de. Borunda men maşynamy aýraýyn. Bolýa garaşýar gel. Barýan. Salam gadardan ýerleşler. Biz size Xitay Halk Respublikasynyň iň naýbaşy bolan brendi Xiaomi brendiniň Aşgabatdaky marketini hödürleýäs. Siz bu marketde dürli ölçeglerdäki telewizorlar alyp bilersiňiz. Öde polisos edýär o. Hayran alaýmaly. Bu materede aýda gözüňe çelli massaj edýär. Yine de şular ýaly fantastik tehnologiýalar görýärsiňiz gelse, onu siz Aşgabat mola gelin. Xiaomi magazyny size garaşýar. Geldikmi? Hawa, ile şu ýöreýdi ýa. Näil, şu göreýilmi? Hawa, düşeli. Ýör. Kaldır dost. Kaldır. Kaldır dost. Ana bolly. Sen sakla dost. Saklayan dost. Girdin. Bolla girdi.
Ödüm durzuk eken näi? Belki çağırmak näme gerek kolka? Rahman, seredama. Seret, berde benim suratım. Bu biz dost. Bu biz suratımız var berde. Bu biz diýen Rahman, eşitýärmi? Bu atlar näme garamyty dost? Bilmedim dost. Ýöne, muň bary işi biz dost. Muň bizden başga iş ýok eýdän. Bu nämenni? Hani iş etsek olayın? İşten o ados. Merdiven kiyimden diyor şukurun söz ver ya. Merdiven kiyimden diyor şukurun söz ver ya. Merdiven kiyimden şukurun söz ver ya. Söz ver ya. Merdiven kiyimden diyor şukurun söz ver ya. Bu ne demek? Bu zatlar näme alamat bolup bilir dost? Näme gerek sana, näme gerek? Aýtda belli burada. Görkö diýdiňi. Ömrüme adama yamanlyk etip görmedim o men. Sus dost. Ýad etdiň, anany aýda doýurdyň. Ýör dost şan gideli berdim. Ayagyň sagyna terip sertap bol. Aha, mährim salam. Salam. Bugün näýse çykypsyňyz? Eňide çyňyz öpdimi? Yok babaşlyk. Kompýuterim galypdyr, şonu almana geldim. Ha, bolya, açýanadyr. Bäh. Açarmy, çalsaýdym kan? Yok babaşlyk. Täze başlyk ähli guluplar çalşdy. Ona eltäde başly. Wy, siziň habaryňyz ýokmudy? Düýün taparaga gelip başlagyň täzeleriniň aýtdy. Wy, men siz bilýänsiňiz etdim. Owa, onuň kime başlyk? Parahat. Bolya. Durun, başlagyň ýanyna adamma. Başlaň, takwajak boldum diňe. Bar sen gidiver, meni özüm gurlaşor. Näme maňa aýtsaňyz bolmadymy? Maksat, geç otur. Yok, men dik durup dinler. Sen yalnız düşünme, enim. Men täze getiren adamym, senden ha degerli hem oňoýly. Men näme oňormadym? Sowdalar satullar gülle gidip dura. Oýtanay, ona el gidip dura. Aşgabat molla garytdan ýart ýok. Hatta da pullary ýerde. En tegemden şeýle ýerýänme şükür et. Ýükleri barlasa mädir? Atawyň çykmajagy, göremälim. Utanlar näme etdiň? Emme ýerde de sen goluň. Men hiç tat alamok. Koy, sen menliğin şu ýagdaýa getirdi. Innen pikirimi ýüklemäkä, gözüme görünme.
Rahman. Näme bollay? Ýüregi ýaryýaňy. Näçe jagatdym, näçe eliň alaň? Görmändir nos bagşlaşylar bilen başga bolup. Bu näme? Menden öňkü ýeti töleg etmänlik üçin restorany elimden aldylar. Näme sen onu adyma sallym diýdiň däme? Men ýalan söyledim. Näme? Aydan mordan kömegim de ýertde. Bu berde näme işleýär? Indi näme gerekkä bu? Hey, Deyus. Utanjyňda ýokmy sen? Nerdige geldiň bäri? Sen gowsy howlukma diňle bir zady. Leyli? Sen näme üçin muň bilen? Näme işleýän berdi? Jogap ber diýen mer sana. Dur. Ben Leyli bilen işim bolmasyn. Leyli unakarda. O da atlary Leyla men ornatdy. Leylem. Leyleklerem bu da atlan hemmesini men sevip moýunça ornatdy. Leyli bilen bolan wakalary, restorana bolan hat. Sen kabinetine gelen hat. Hemmesini men ornadym. Köçede ýaklarym, sport zalda bolan hatam. Hemmesini men sevip moýunça ornady atlar maksat. Sebäbim bilen gelýär, ha? Baragat, bizligi sütten orta ýöre berjek. Sağ ol dost. Sen howsuny ýetip aýtdylar baga, ha? Utanç haýa diýilende hatta bam haw sen bir minut dur. Sen teň men tanamadyň oýdyan, ha? Onu sen şuna tanamaly, anta oýan bir adyň düşdi. Aygül. Bu surat senin näme işleýär? Aygül men doganym. Onu Rahman gowul ýa. Näme boldy? Ol ýarawsyzmy? Ya, yollaş adar berýärmi, ha? Onu sen gowsy dostuňdan sorasyna. Rahman. Bu nämeler diýip durap? Men dostumyň bagtyny pul çalışdym dost. Zada çalışdym. Sen näme diýip durdyň o? Aygül durmuşa çykmadyk dost. Onu men etdim. Men gurnadym. Gurban ağa maňa jaň etdi. Seni şäherden gelmedi ýalet diýdi. Aygül oglum alyp bersek diýdi. Egerde sen şäherde kaldym, şu restorany maňa berseň aýtdy. Şoň üçinem men sana Aygül durmuşa diýdim dost. Ey Deyus, men sana nima? Men näçe wagtlar boljagyny almadyma. Men de ödüdüm anladım. Näme üçin beýtdim? Halal dostum, şoňamysy. Dur diýär, dur diýär. Sen Ahar galaba ýol berme. Egerde menem ahar galaba ýol beren bolsam bu mat. Menem sen şolar ýa eterdim. Ondan beterrak bolmaňa bakmaly. Men seň ýanyňa gurşmak üçin gelmedim. Men seň düşünmem üçin geldim. Edil häzir kwagyn baralada men doganym. Ol agyr ýatyr. Düşünýärmi? Aýgül kimden kömeginde mätäç. Men sen ýanyňa mejbur geldim o. Indi hakykaty bilen soň bir ynta goýansyna. Bizim bar bolan iň soňky umydy. Men näme kömek etip bilen? Aýgül sana wepaly bolup, bütün ýaş ömrüni koýdurdy. Indi bir gaýrat edip kömek et. Ananay maňa men unutman aýaga galdyr. Elem yüzün abar biz bak, deyip et bir kırdı.
aleyküm. Waleyküm esselam. Paragatlar nerede ýaşaýar? Parakatlar diýäňizmi? Owa. Şundan çepe urlaýaňyz, şo ýol syptyrmada gidiberiň. Ýör dostum, ýarmam bilen de ýol belet bolarsyň. Ay bolýa, men özüm şo töwerege barýardym. Salamu aleyküm gence. Älik salam Şöhratcan gowmy ýagdaýlar. Kim bu gelen Bu adam? maksat şäherden gelipdir. Siz sonra. Sizin salgyňyz belli. Menem görkezäýdim. Maksat diýdiňmi? Maksada diýdi. Parakatçıyım, men ýene bir hada çykyp oturaýyn. Salam, Aygül. Bağışla beni. Meni ağırladılar. Maňa teň bagtly durmuşyň bardygyny aýtdylar. Men seni beýle ýagdaýda tanymazdım anan. Maňa da Rahman sen bagtly durmuşyňa diýip ýazdy. Rahman, näme beretdi Rahman? Men seni bağışlayan maksat. Men Rahmanam bağışlayan. Ýöne senden etjek bir haýyşdym ma. Indi men taşlap gitme. Söz ver ya. Men seni hiç kaçan taşlamadım. Söz ver ya. Gidel şehre. Men seni gowluk mallara seretdireyim. Ayağa alansan ova geliverirsin de. Bolya diýäýdi de.
Nece? Kim bu? Böyle tanışmadın mı? Bu aydardan uzak vaka. Yür biz qowsa gidelim berden. Anan Mehmeti anan men akta zulüm bari dinge bardin mama ona seyiptim tüyeli anan Mehmeti anan men akta zulüm bari dinge bardin mama ona seyiptim tüyeli yolum dasta dinlen yana yürüme yaqin rara unutmadım hiç unutmadım hiç bilsin yaşadım var senin için yeniden senin için yaşaya anan Mehmeti anan men akta zulüm bari dinge bardin mama ona seyiptim tüyeli anan Mehmeti anan men akta zulüm bari dinge bardin mama ona seyiptim tüyeli Anan Mehmeti anan